Salamen hormatly adamlar. Garaştan bayaqı bitirip yurdumuzdaki tegelikler hemim haberler bilen tanıştıryan Watan haberler gepleşmede başlayaz. Garaştan bayaqı bitirip Türkmenistan döwletimizde hormatly prezidentimizin parasatly yol başlygyna alyp berýän işler berkarar döwletimizin bagtyarlyk döwrüne münasip ýörelgiler bilen üstünlikler başlanýar. Muň şeýledeni hepden dowamyna wakalarym tutuş aýdyňlygy bilen tasdiklaýar. 13 iyulda hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow sanly ulgy markaly ministrler kabinetiniň mejlisini geçirdi. Mejlisde gatnaşyjylar gün tertibindäki meseleler boýunça hatabat berdiler. Ýurdumyzda durmuş ykdysadyny ösdürmek şeýeklerini Balkan welaýatynyň senagat tüdümini işçiňleşdirmek, Gunwatar Sewitde medeni durmuş maksady binalaryň gurulşyny şartlandyrmak boýunça alınıp barylýan işler. Şeýlede döwlet başçylygymyzyň Gunwatar Sewitde boljak iş taparynyň dowamyny geçirilmek meýilleşdirilýän şeýler barada habar berildi. Belenşi ýaly hormatly prezidentimizin ýetgiderli aladasy netijesinde yurdumyzyň ekli kunjoklaryny şol sany Balkan welaýatyny Sewitiň ilatynyň durmuş derejesiniň ýokurlandyrylmagyny, Sewitde täze önümçilik we durmuş maksady binalaryň gurulmagyny, şeýle welaýatyň senagat taýdyny okgunly ösdürmegini gönükdirilen giň möçberli şäherler durmuşa geçirilýär. Ýa-da döwürde halkary ähmiýetli ulag üssanşyr geçirgeler hökmüne akrar edilen yurdumyzyň ulag kommunikasiýa ulgamynyň ösdürilmegini, şeýle-de Sewitleri durmuş ykdysat taýdyny ösdürmek maksatnamasynyň üstünlikle amala aşyrmagyny we medeni durmuş maksady binalaryň gurulşygyna möhüm ähmiýet berilýär. Belenşi ýaly ýurdumyzyň ulag üssanşyr geçirgesi hökmündäki ornuny pugtulandyrmak ugruna Balkan welaýatyny ägirdir işler amala aşyrylýar. Halkara ulag ýollarynyň gurulmagy Sewitary gatnaşyklarynyň işçiňleşdirilmegini, Türkmenistanyň iklimisi ulag çatyry hökmündäki derejesiniň pugtulandyrylmagyny şertlendirýär. Milli liderimiziň başlangyjy we ýetgiderli tagalat netijesinde gurulup ulanmagy berilýän senagat we durmuş maksady binalar Sewitiň sağlaşykly ösüşini, halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesiniň ýokurlandyrylmagyny üçinedýär. Şeýle hormatly prezidentimiz Sewitiň ýurtlary bilen ýygyjam gatnaşyklaryň işçiňleşdirilmegini, Sewitary derejesinde hyzmatdaşlygyň şeýeklerini özara tejribe, hemde möhüm maglumatlaryň alşylmagyna möhüm ähmiýet berýändigini bellädi. Hormatly prezidentimiz mejlisde gatnaşyjylary ýüzlenip mukaddes garaşdyrmamyzyň 30 ýyllyk bayramasyna taýýarlanan şeýeklerini amala aşyrylýan işleriň ýokary hil derejesiniň üpçün edilmegini we olaryň döwrüň talabyna laýyk derejede gurulmagyna möhüm ähmiýet berilmeligini bellädi. Hormatly prezidentimiz tutuş ýurdumyzda bolşy ýaly Sewitlerde ilatyň durmuş üpçünçiligine degişli meseleleň, aýratynam ähli düdümleriň elektrik energiýasy bilen üpçünçiliginiň üns merkezinde saklanmalygyny bellädi. Mejlisiň dowamyna döwlet durmuşyna degişli başga da bir näçe meseleler garaldy we olar boýunça degişli çözgütler kabul edildi. 13 iyulda Oğuzhan Köşkler toplumyny hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow Hytaý Halk Respublikasynyň daşary işler ministri Van Yini kabul etdi. Döwlet başçylygymyz we Hytaýyň daşary işler ministri taraplaryň iki taraplaryň hem de köp taraplaryň esasy ýeri halkary guramalaryň we awraýly Sewit düdümleriniň şeýeklerini mundan beýlegem asnaşykly gatnaşyk etmäge gyzyklanma bildirýändigini aýdyp, iki döwletiň halkary gün tertibiniň esasy meseleleri boýunça garaýşlarynyň ýakynlygynyň özara bekbetli gatnaşyklary ýoly goýmaga ýardam edýändigini bellediler. Ýurdumyzyň beýik ýüpek ýoluny täze görnüşde gaýtadan dikeltmek boýunça başlan strategiýasynyň hemde Hytaýly hyzmatdaşlaryň bir guşok bir ýol tassamasynyň uly ähmiýeti edigi bellenildi. Şol başlangyçlar umumy taryhy ýörgüler esaslanýar we döwletleriň hemde halklaryň awadançylygyna we rowançlygyna hyzmat edýär. Söhbetdeşler gözbaşyny asyrlaryň jümüşinden alyp gaýdýan Türkmen Hytaý hyzmatdaşlygynyň soňky ýyllarda döwletary gatnaşyklaryny okgunly ösüşe eýe bolandygyny aýtdylar. Bilelikdäki möhüm tassamalar şol sany Türkmenistan Hytaý transmilli gaz geçirsiniň gurulşygyny tassamasam, munyň meýwesdir. Duşuň şeýeklerini netijeli döwletary gatnaşyklary mundan beýlegem ösdürmäge esasy çemeleşmeler beýan edildi. Dep bolan ýanyş energetika we ulag kommunikasiýa toplumlary hemde saglyk goraýyş, maglumat, ara gatnaşyk, ýokary tehnologiýalar, kosmos ulgamlary we beýlekler wajyp uglaryň hataryny görkezildi. Şol ulgamlarda özara tagalarlar birleşdirmek möhüm ähmiýeti eýdir. Tutuş dünýäni gurşaw bilen howply koronavirus ýokgunjyna garşy bilelikde görüşmek meselesi ara maslahatlaşyldy. 14 iyulda hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow Balkan welaýatyny iş taparyna amala aşyryp, şol ýerde Jebel şäherçesinde täze halkary howa menziliniň düýbüni tutmak hemde welaýat merkezi Balkanawa şäherinde Türkmeniň Agoý binasynyň açylyş tawarlaryna gatnaşdy. Milli liderimiz Aşgabatyň halkary howa menzilinden dikuçorda ulag düdüminiň geljekki desgatynyň guruljak ýerine geldi. 7 ýoluň çatyrygy diýilip atlandyrylan Türkmenistanyň şäheginden gadymy döwürlerde beýik ýüpek ýol geçipdir. Ol Aziýany we Ýewropany sewda hemde medeni gatnaşyklar bilen baglanşdyrypdyr. Iklimara ýollarynyň çatyryna ýerleşýän ýurdumyz häzirki döwürde adamzat sivilizasiýasynyň ötüşine uly ähmiýeti eýe bolan bu meşhur ýoly täze taryhy şertlerde gaýtadan dikeldi.
Hormatly prezidentimiz ýygnananlara hemde watandaşlarymyza ýüzlenip, garaşdyry. Beýtarap watanymyzyň gün-günden rowanşanyp, ötüşleriň täze benetliklerini tarap ynamly barýanlygyny atady. Döwlet başlarymyz ýurdumyzyň kemme taraplaryny güllä besýänligini we mehriban halkymyzyň hal ýagdaýynyň, ýaşaýyş durmuş derejesiniň ýezgiderli ýokurlanýanlygyny bellädi. Milli liderimiz berkarar döwletimiziň garaşdylygynyň şanly 30 ýyllyk bayramy nasibetli ulanmagy berilýän il-ýurt bäkfitli, döwlet ähmiýetli döwrewap binalardyr möhüm ähmiýetli deskalaryň ýurdumyzyň ykdysadyny hasam ösýänliginiň, ata watanymyzyň kuwatynyň artýanlygynyň suwutnamasyna urulyp, güneşli ülkemiziň keşfiniň tanalma diýaly özgörýänligini, munyň bolsa biziň yglan eden döwlet adam düşündirdiýän siýasatymyzyň ýezgiderli durmuşy geçirilýänligini aýdyn görkezýänligini bellädi. Hormatly prezidentimiz gün-günden gözelleşýän gadymy Balkan topragyny täze howa mendiliniň düýbüniň tutulmagy we Agoý binasynyň açylyp ulanmagy berilmegi bilen dabara gatnaşjylary hemde watandaşlarymyzy tüýsürekden utlady. Olaryň ählisine berk jan saglyk alyp barýan işlerini ul üstünlikleri ardy etdi. Ötüp gelýän ýaş nesliniň wekilleri milli liderimizden howa mendiliniň gurulşygyna ak pata bermegini hemde geljekki nesillere ýüzlenilen ýadygarlyk ýazga gol çekmegi haş etdiler. Döwlet başlarymyz ýadygarlyk ýazga gol çekdi we ony ýürüýti gutuçyga salyp geljekki howa mendiliniň binýadyna goýdy. Türkmenistanyň şäktaýdan ören amatly Ýewropa gatnaw ýollaryny çatyrgyny yerleşmegini hemde bu ulgamda bar bolan kuwatyny nazara almak bilen halkary ölçeklerine laýyk gelýän bu ulugyň ähli görnüşlerini şolsany howa ulugyny özüne birleşdirýän multimodal ulug üssaşyr düzüminiň ösürilmegi garaşdyry. Baky betarap watanymyzyň döwlet siýasatynyň ileri tutulýan uğurlarynyň bir kökümine kesgitlenli. Soňra milli liderimiz avtologyny Balkanawady, Türkmeniň Agoý binasynyň açylyş tabarasynyň geçirilýän ýerini urady. Ýol ugru hormatly prezidentimiz şäheriň gaýry goýulmasy tiz kömek merkeziniň golaýyna saklandy. Lukmançylyk edarasynyň öňündäki meýdançyda döwlet başlarymyzy saglyk goraş ulgamynyň işgärleri tüýsürekden mübareklediler. Milli liderimiz halkymyz esasan ötüp gelýän ýaş nesliniň saglygy baradaky hemme taraplaryň aladanyň Türkmenistanyň döwlet siýasatynyň ileri tutulýan uğurdugyny belläp, ýakyny Gurbanguly Berdimuhammed wadynyň howanarlyga mätäç çağlary himayet bermek boýunça haýyr sahawat gadnasynyň dördülendigini aýdyp, bu gadnadan welatyň itraplarynyň we şäherleriniň hastahanalarynyň çağlary bölümleri üçin täze tiz kömek avtologlarynyň onsuni sowgat bermek bardaky karara gelendigini habar berdi. Hormatly prezidentimiz döwletimiziň geljekde de biziň geljegimiz bolan çağlar, olaryň beden taýdan sagdan ösmegi hemde watanymyzda bolan seýur ruhuny terbiýelenmek üçin hemişe ýezgiderli alada etjekdigini bellädi. Bu ýerde döwlet başlarymyz saglyk goraş we derman senaty ministrine döwrewap lukmançylyk enjamlary bilen üçinedilen täze avtologlaryň açarlaryny oşurdy. Saglyk goraş ulgamynyň işgärleriniň adyndan milli liderimiz diýarymyzyň ýaş raýatlary bardy, ýagdawsyz alada edýänligi hemde ýurdumyzyň saglyk goraş ulgamynyň maddi enjamlaryň binýadyny döwrewap iştirmekde hemişe gollu berýän üçin tüýsürekden hoşallyk bildirdi. Hormatly prezidentimiz lukmanlar bilen söhbetdeş bolup, tiz kömek täze avtologlarynyň olaryň işine ýardym berjekdigini ynam bildirdi. Döwlet başlarymyz lukmanlar bilen hoşlaşyp, olaryň asyrly we jogapýarly işlerini üstünlikleri ardy edip Balkanawatda urulan Türkmeniň Agoý binasyny tarap urdy. Balkan welatynyň idara ediş merkeziniň täze binagarlyk ajaýyplygyna urulan bu iri durmuş medeni maksatly deska milli liderimiziň 2018-nji ýyly gol çeken degişli kararyna laýyklykda uruldy. Bu ýerde ýurdumyzyň Günwatar sebitiniň birleşen dörejilik toparlarynyň köpeýüşgünde aýdym sağda çykyşlary ýabanlanyrly. Ýurdumyzyň Günwatar welatynyň görküne gör goşşok Türkmeniň Agoý binasy döwletli maslahatlary we durly köpçülikden şäherler geçirmäge niýetlendi. Bu ajaýyp bina şanly sinelleri, bayramçylyk we toý dawarlaryny, şowkunly aýdym sağda çykyşlaryny hemde aty sünnet oýunlary guramak üçin ähli şertler dördülen merkeze urulýar. Binanyň içinde hormatly prezidentimiz şahalar goşgu komak bilen garşyladylar. Olar şeýlede kuş tepdiğini joşguny bilen ýerine ýetirdiler. Hormatly prezidentimiz şahalar bilen söhbetdeşlikde olaryň sınwata bolan köwüsleri bilen gyzyklandy. Şahalar ýurdumyzda aýdymsa dörejilik bilen meşgulanmak üçin ähli mümkinçilikleriň dördülendigini aýdyp, döwlet başlarymyza ösüp gelýän nesliniň uswatlar bolup ýetişmekleri üçin dördülen şertlere tüýsürekden hoşallyk bildirdiler. Şanly waka münasibetli Türkmeniň Agoý binasyny milli amal haşam sınwaty hemde dörejiligin görnüşleri, milli senetçiligiň özgürlügi bardy, düşünje almagy mümkinçilik berýän sergi uruldy. Döwlet başlarymyz sergini sinledi. Ol Türkmen halkynyň köp ugurly dörejilik zekiniň hemde ören baý taryhy medeni mirasyny ıgrarlygynyň aýdym suwutnamasyny uruldy.
Hormat prezidentimiz Türkmenin Ağoy binasının bedewi abadanlaştırılışı, onun keşfine şeker guruluş ulgamyndaky öňde barjy gazanlanlar, hem de milli binagarlygyň iň gowy däpleri, durly derejedäki çärleri, bayramçylyk dawarlaryny geçirmek üçin dördülen şertler bilen tanışdy. Ýegurdul Ağoy görnüşine bina edilen bu 3000 adymy niýetlenilen Türkmenin Ağoy binasy Türkmen halkynyň gadymdan gelýän asylly mihmansöwürlük däp desturlaryny alamatlanýar. Hem de abadançylygyň ötüşüň nişanlary. Durmuş üpçünçilik ulgamynyň toplum bilen üpçün edilen bu bina häzirki zaman gurulşyk hem de timarlaýyş teristler esasyna urly. Onun içki bedegine ulanılan milli binagarlyk sunugatynyň usullary hem de haly nagyşlary aýdyň milli uwuşgunly bilen tapawutlanýar. Türkmenin Ağoy binasy 3000 orluk sadak üçin aýratyn binanyň ölçün alýan tutuş disgalar toplamydyr. Hormat prezidentimiň ýurdumyzyň äkli welaýatlaryna Türkmenin Ağoy binalaryny gurmak boýunça başlangyjy esasynda amal aşyrýan giň erimli taslama täze taryhy ýamda döwürleriň hem de nesilleriň dowamatlygynyň aýdyň subutnamasydyr. Hormat prezidentimiz täze disga bilen tanışlygyny tamamlandan soňra şanly waka münasibetli guralan welaýatyň sunugat ustalarynyň konsertini tomuş etdi. Bayramçylyk konserdi Magtumul Söýler Til Türkmeniň atly edep taly çykyşy bilen açyldy. Soňra welaýatyň belli aýdymçylary we dörejilik toporlary çykyş edip, joşguly aýdymlary tanyslar bilen ustatlyklaryny görkezdiler. Türkmenistan prezidentiniň ahaltik açylyk toplamynyň galkynyş atysyndaky milli oýunlar toporum ajaýyp öwüşgünli çykyşyny taýýarlady. Bedew erketmeň inşe tilsimlerini ýokary ustatlyk derejesine ýerine ýetirýän bu topor diýarymyzda da, onuň şeýeklerinden daşarda da uly şöhrady hem de giň aqrar edilmegine münasip boldy. Türkmen jigitleri ajaýyp çykyşlar bilen yer ýüzüni milli mirasymyzyň aýyrmaz böle bolan açylyk sunugatyny giňden wagt etmäge uly goşun goşýarlar. Özüniň gözelligi bilen haýran galdyrýan ahaltyky bedewleri milli buýsunjymyzdyr. Asylly däwe görä konsert maksatnamasyna berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüni halk dörejiliginiň täze many-mazmuny bilen baýlaşdyrylýanlygynyň alamaty bolan gadymy kuş tepdem girdildi. Konsertde gatnaşjylaryň äklesiniň bilelikde ýerine ýetirmegine ýanglanan alkyş aýdýas arkadagy aýdymy dawaranyň köpüwüşgünli jemlenmesine urly. Türkmenin Ağoy binasyny emele gelen watançylyk we bayramçylyk ruhy Türkmen halkynyň milli lideriniň töweregiňi mäkem jewitliginiň ajaýyp watanymyzda bolan şeksiz buýsunjynyň aýdyň alamatyny urly. Konsert tamamlanandan soňra milli liderimiz hormatly mihmanlar üçin kitapda ýadygärlik ýazy ýazdy. Döwlet başlanymyz ajaýyp wakanyň şanyna balkanawa şäkerini urlan. Türkmenin Ağoy binasyna bu toplumda işlejek dörejilik toporlary üçin niýetlenilen täze awtobus sowgat berdi. Soňra hormatly prezidentimiz bayramçylyk sadakatyna gatnaşdy. Sadaka tamamlanandan soňra milli liderimiz ýygnananlar bilen hoşlaşyp bu ýerden ugrady. Şol gün döwlet başlanymyz paýtatymyz Aşgabatda gaýdyp geldi. Milli liderimiz paýtatymyzyň halkara howa mendiline Balkan welaýatyna bolan iş taparynyň jemlerine başlanan maksat geçirildi. Onuň dowamynda öňde goýulan wezipler üstünlükli çözmek boýunça şäherler şanly senelere taýýarlyk meseleleri aral maksatlaşyldy. İş maksatyny hormatly prezidentimizin ýurdumyzyň günwatar tewtini amal aşyran iş taparynyň çäklerini durmuşa geçirilen şäherler şeýlede öňde boljak halkara wakalaryna hem de bayramçylyk dawarlaryna guramaçylykly taýýarlyk görmek boýunça alınıp barylýan işler bardy, hasabatlar berildi. Watanymyzyň mukaddes garaşlygynyň 30 ýyllyk bayramynyň bellenýän ýylyna meýleşdirilen şäherleriň şol sanyna halkara ähmiýetli maksatlaryň maksatnamalary talabalaýyk derejede taýýarlandy. Şol bir wagtda degişli düzümler bilen bilelikde Türkmenistan parahatçylygynyň onyşmaň watan ýylynyň möhüm wakalaryny gabatlanyp medeni maksatnamany taýýarlamak işlerem alınıp barylýar. 15-nji iýulda hormatly prezidentimiz Gurban Goliberdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň başlygynyň Owsuna toplumyna gödäwçilik edýän ornmatyrynyň hem de welaýatlaryň häkimleriň gatnaşmagyny sanly ulga markaly iş maslahatyny geçirdi. Maslahatda Owşanyň bol hasylyny ösdürip ýetirmek bilen bagly möhümleýin owa hujulyk işleriniň alınıp barylýyna dahilli meseleler garaldy. İş maslahatyna gatnaşjylar gün tertibindäki meseleler boýunça hasawat berdiler. Häzirki günlerde gowçy eklen meýdanlarda hatarara bejergi işlerini geçirmek, mineral dökümler bilen imitlendirmek we ösüş suwuny tutmak işleri agrotehnikanyň kadrlaryna laýyklykda alınıp barylýar. Şerde gowçy meýdanlaryny keseleriň we ziýankeşleriň ýüze çykmagynyň öňüni almak üçin dürli çärler görülýär. Döwlet başlanymyz agaltynyň bol hasylyny almak maksat bilen gowçy ýygyk etmek boýunça agrotehnik çärleriň ýokary hilli we öz wagtyna ýerine ýetirilmegini hem ýeşe gödäwçilikde saklamaň wajypdygyny bellädi. Şunuň bilen maňlykda milli liderimiz gowçynyň hatarara bejergisini geçirmek, mineral dökümler bilen imitlendirmek hem de ösüş suwuny tutmak boýunça işleri agrotehnikanyň kadrlaryna laýyklykda geçirmek bardy, degişli tapşyryklar berdi. Hormatly prezidentimiz gowçy meýdanlaryna keseleriň we ziýankeşleriň ýüze çykmagynyň öňüni
almak üçin ähli zerur şeýler görmegiň. Ekinleri iyide gitmekde ulanlayan ähli owa hojalyk tehnikalarının we gurallarının dol güýjünde işledilmeginiň wajypdygyny aýtdy. Hemde bu wagtda anyk görkezmeler berdi. Hormat prezident we watanymyzyň taryhyna şanly waka, mukaddes garaşdyrmyzyň 30 ýyllygynyň dawarlary beslänýän güllerini, bagtaşy kärnişleriň öňürjülükli zähmet çekmek üçin hemme şertleriň dördülmegini üns çekdi. Şunun bilen maglykda milli lidermedi. Gowaça iyide gitmek işleriniň bagty ýygym mewsimine taýýarlyk görmek bilen utgoşukly alınıp barylmagy bilen baglanşykly meselelere berk gözegçilikde saklamak bardy. Bir näçe anyk tawşyklar berdi. Hormat prezident we möhüm owa hojalyk mewsimlerini taýýarlyk görülüşine berk gözegçilik etmegiň zerurdygyny aýtdy. Bu işler yerine getirilenini ılımı taýdan itaatlandyrılan çemeleşmeler ulanmak, ýurdumyzyň owasana toplumyna toplanan iň gowy tejribe bilen birlikde dünýäniň öňde barjy tehnologiýalaryny işçiň ornaşdyrmak wajypdyr. Hormat prezident we owa hojalyk pudugyny aýratynyn paýtaçylygy mundan beýlägim ösdürmek meselelerini başynan ýöreýti maslahatyň geçirilmeligini aýtdy. Döwlet başçylygy paýtanyň biziň baýlygymyzdygyny, paýtaçylygyň bolsa ýurdumyzyň owasana toplumynyň esas puduklarynyň birdigini aýtdy. Bu puduk daşary ýurtlardan getirilen haritlaryň orny tutýan önümleri öndürmek we ýurdumyzyň eksport kuwadyny artdyrmak ulgamynyňky milli maksatnamalary durmuşa geçirmäge sallamly goşunt goşýar. Milli liderimiz häzir kuwaty Türkmenistanyny agrar puduk ösdürmek üçin ägirdir kuwatyň bardygyny aýtdy. 16-njy ýylda hormat prezidentimiz Gurban Gulyberdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň sany ulgy markaly nowatdaky meclisini geçirdi. Onda döwlet turmuşynyň ileri tuturýan meseleler ahral maslahatlaşyldy. Hemde bir näçe resminamalaryň tasdymlary garaldy. Meclise gatnaşjylar alınıp barylýan işler bardy habar berdiler. Milli Geňeşiň meclisiniň başlygy Mämmedow ýurdumyzyň kanunçylyk hukuk biniýadyny döwrüpleşdirmek boýunça alınıp barylýan işler bardy maglumat berdi. Hormat prezidentimiz demokratik özgörtmeler şuňlaşdyrmak, halkara geňeşligine Türkmenistanyň eýleýän orny putulandyrmak hemde başlanýşlarymyzy ilerletmek boýunça meclisiň kanun çykarjylyk işiniň möhümdigini bellädi. Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygynyň ornunmasary Babaýew alınıp barylýan işler bardy maglumat berdi. Hormat prezidentimiz ýurdumyzyň jemgyýetçilik syýasy durmuşyny demokratiýalaşdyrmak, durmuş ykdysady özgörtmeler amala aşyrmak arkaly ösdürilmegini gönükdirilen wezipleri çözmekde halk maslahatynyň işiniň wajypdygyny üns çekdi. Soňra gün tertibine meseleler boýunça hasawatlar berildi. Watanymyzyň gülläp etmegi, raýatlarymyzyň ýaşaýyş durmuş şertleriniň mundan beýlägem gowlandyrylmagy bilen baglanşykly işler hasawatlaryň esasyny düzdi. Hormat prezidentimiziň ýol başçylygyny amala aşyrýan şäherler netijesinde ýurdumyzda milli ykdysadymyzyň durnukly düşünüň üpsün edilýändigi hemde halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesiniň hasam ýokurlanýanlygy bellenildi. Hormat prezidentimiziň belleşi ýaly milli maksatnamalaryň kesgitlenen işleriň dol ýerine ýetirmegi möhüm wezipedir. Ol watanymyzyň ähli uğurlardaky ösüşi bilen baglanşyklydyr. Her bir işde sağlaşyk ýokary netijeler üpsün eder diýip hormat prezidentimiz belledi. Häzir kuwatda döwrüň talabyna laýyklykda işlenmegi ösüşi ykdysadytymyzy öňe düşlügi adanmaga mümkinçilik berýär. Şunukdan nazardan biziň her bir işimiz üstünlüklüň esasyny düzmeler. Mälim bolşýaly edip watanymyzyň gülläp etmegi we halkymyzyň abadançylygy barada galada giň möçberli oňyn özgörtmeler syýasatynyň başyny başlaýjy döwlet başçylarynyň hemişe üns merkezinde durýar. Şol özgörtmeleriň üstünlükli durmuşa geçirmegi netijesinde ýurdumyz ähli ulgamlarda uly netijeler gadandy. Hemde geljegi önümli garaýar. Türkmenistanyň daşary syýasaty ozalyk syýaly giň gerimli hyzmatdaşlyk etmäge gönükdirilendir. Ýurdumyzyň ykdysadyýatynyň ösüşine gadyrylan depkini durnukly saklanýar. Hormat prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň agdalaryny ýüzlenip ýurdumyzda şu ýylyň 20-nji iýulundan mukaddes Gurban bayramynyň başlanýanyny aýtdy. Şunun bilen maglykda döwlet başçylarymyzy degişli permana gol çekdi. Resmi amalaklıkta bu mukaddes bayram 3 günläp, ýagny 20-nji 22-nji iýul aralygyna bellenip geçiler. Milli liderimiz bu mübarek bayramy ýokary derejede bellemek üçin ähli ýolbaşçylar aýratynym hukuk goraja edarlaryň ýolbaşçylaryna hemme gulluklarda goşmaçy nowatçylygy ýoly goýmak tapşyrdy. Döwlet başçylarymyz ençeme meselelere garalandygyny hemde puduklary ösdürmäge gönükdirilen resminamalaryň bir näçetiniň kabul edilendigini belledi. 17-nji iýulda hormat prezidentimiz Gurban Gulyberdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň giňişleýän meclisini geçirdi. Onu öňde duran wezipeler hemde şu ýylyň ikinji ýarym üçin daşary syýasy işler, şeýle-de ýurdumyzyň garaşdygynyň 30 ýyllyk münasibetli meýleşdirilen şäherler bilen magly meseleler aral maslahatlaşyldy. Döwlet başçylarynyň belleşi ýaly Türkmenistanyň garaşdygynyň 30 ýyllyk münasibetli durmuş ykdysady senagat maksatly binalaryň we deskalaryň açylyş dawarlaryny geçirmek, Türkmenistanyň milli geňeşiniň halk maslahatynyň meclisi bayramçylyk günleri meýleşdirilen esasy wakalar
bolar. Ýylyň ahyryny çelli öňümizde alyp barýan hoş niýetli daşary siýasatymyz esasyny baky beýtaraplygymy esaslanýan ençime halkara çärler bar diýip milli liderimiz sözüni dowam etdi. Şeýlelikde awgust aýyny Merkezi Aziýa döwletleriniň başdanlarynyň konsultativ duşugy soňra bolsa Türkmenistanyň, Azerbaýjanyň we Türkiýanyň döwlet başdanlarynyň samiti geçirilýär. Bu şäher üç tarapdaýyn dostlugyny gatnaşyklaryny hasym ösürmäge ýardym berer. Bulardan başga da ýurdumyzda ykdysady hyzmatdaşlyk guramatynyň 15-nji forumy hemde Hadaraka döwletleriniň başdanlarynyň 6-njy duşugyny geçirmek gözüňde tutulýar. Baky bir taraplamyň şanly bayramçylygyna başlanan çärlere ençime döwlet başdanlary, meşhur siýasatçynaslary we alimler çağırmak meýleşdirildi. Hormat prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň giňişleýän mejlisiniň gün tertibini yglandyp, ilki bilen Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary, Daşary işler ministri Meredowa söz berdi. Vice-premier ýakyny Türkmenistanyň wekilletiniň Daşkent şäherine bolup, Merkezi we Günorta Aziýa sewit özara baglanşygy, şertler we mümkinçilikler ady bilen geçirilen halkara maslahatyna gatnaşanlygyny, onuň dowamyny sewitiň ýurtlarynyň arasynda durly uğurlar boýunça hyzmatdaşlygyň möhüm meselelerini ara alyp maslahatlaşylaryny barada hatabat berdi. Şeýle vice-premier Daşary işler ministri şu ýylyň awgustyny Türkmenistana geçirilmegi gözüňde tutulýan Merkezi Aziýanyň döwlet başdanlarynyň konsultativ duşugyna görülýän taýýarlyk işleri bardy. Halkara forumlaryň çäklerini guraljak fergiler, maslahatlar şeýle-de iki taraplyny duşuklar bardy, giňişleýän hatabat berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary Berdimuhammedow gözegçilik edýän ykdysady, mali we bank ulgamlarynyň işini kämilleşdirmek boýunça alynyp barýan işler bardy hatabat berdi. Şeýle vice-premier Hadaryň kenaryna meýilleşdirilen ykdysady forumyň ýokary guramaçylyk derejesini öpçün etmek maksady bilen degişli edareler bilen bilelikde zerur volontaýarlyk işleriniň alynyp barylýanyny, bu ugurda öňde durýan wezipeleriň üstünlükli ýerine ýetirmek üçin ähli taglalaryň edilýänligini bellädi. Milli Geňeşiň Mejlisiniň başlygy Mehmedow 6-njy awgustda awada milli siýasatçylyk zowlugyny Türkmenistanyň prezidentiniň başlangyjy bilen Merkezi Aziýa döwletleriniň zinanlarynyň dialogyny ýokary derejede geçirmek boýunça degişli işleriň alynyp barylýanyny habar berdi. Ministrler Kabinetiniň ýanyna Ulaw we Kommunikasiýalar Agentligining ýolbaşçysy Çakyýew 6-njy awgustda awada milli siýasatçylyk zowlugyny Merkezi Aziýa döwletleriniň başdanlarynyň konsultativ duşugyny hemde onuň bilen magly geçirilmegi meýleşdirilýän çärleri guramaçylykly geçirmek maksady bilen görülýän taýýarlyk işleri bardy hatabat berdi. Türkmenbaş halkara deňiz portuny degişli 9624 metr meýdanyna Merkezi Aziýa ýurtlarynyň milli önümleriniň fergisi üçin gurnama işleri alynyp barylýar. Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary Galijew öňde boljak halkara çärlerini görülýän taýýarlyk işleri, şeýle halkara forumlaryň çäklerini guraljak fergileriň ýokary guramaçylyk derejesiniň öpçün edilmegi uğruna alynyp barylýan toplumlaryň taýýarlyk işleri barada hatabat berdi. Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary Mehmedow 6-njy awgustda awada milli siýasatçylyk zowlugyny geçirmegi meýleşdirilen halkara çärleriniň maksatnamasy barada hatabat berdi. Muzey kymmatlyklarynyň we amal haşam synotunyň eserleriniň sergisini, Türkmenbaş şäherindäki ruhyet köşkünini, şeýle-de awada milli siýasatçylyk zowlugyny deňiz suw çuwdurumly seýilgäkini, Türkmenistanyň we Merkezi Aziýa döwletleriniň medeniýet we synyk udusaatlarynyň dawaraly bayramçylyk konsertini geçirmek gözüňde tutulýar. Soňra Balkan welaýatynyň häkimi Ataxaliýew awada milli siýasatçylyk zowlugyny meýilleşdirilen halkara çärlerini görülýän taýýarlyk işleri bardy hatabat berdi. Milli liderimiz giňişleýän mejlis gatnaşjylary ýüzlenip, häzirki döwürde garaşdyrdy. Beýtarap watanymyzda şanly senelere hemme tarapdaýyn taýýarlyk görülýändigini, mukaddes garaşdyrmyň 30 ýyllyk münasibetli bir näçe deskalaryň gurulyp, ulanmaga berilendigini, şeýle-de şu ýylyň dowamyny ýene-de köp sanly binalaryň gurulşynyň tamamlanjakdygyny aýdyp, täze deskalaryň halkymyz ýurdumyz üçin ajaýyp bayramçylyk sowgatlaryny öwürleýändigini belledi. Döwlet başlarymyzyň belleşi ýaly şu ýylyň 6-njy awgustyny awada milli siýasatçylyk zowlugyny jemi 6 sany möhüm halkara çäresi geçirilýär. Olar Merkezi Aziýa döwletleriniň başdanlarynyň konsultativ duşugynyň, Merkezi Aziýa ýurtlarynyň zinanlarynyň dialogynyň, Merkezi Aziýa ýurtlarynyň halkara fergisinden, Merkezi Aziýa ýurtlarynyň ykdysady forumundan, Merkezi Aziýa halklarynyň milli tagamlarynyň fergisinden, Merkezi Aziýa ýurtlarynyň synowat ustaatlarynyň dawraly bayramçylyk konsertinden ibaratdyr. Milli liderimiz halkara çärleriň awada milli siýasatçylyk zowlugyna geçirilmeginiň aýratyn mana ýedigini belledi. Munyň özi insan saglygy üçin ýakymly howa gurşa bolan we ekologiýa babatda ýokary halkara görkezlerine laýyk gelýän awada milli siýasatçylyk zowlugynyň halkara derejesindäki forumlaryň geçirilýän merkezine öwürleýänliginiň aýdyn beýanlar diýip döwlet başlarymyz belledi. Munyň özi Türkmenistanyň Merkezi Aziýada halkara maslahatlarynyň geçirilýän ýurduk hökmünde eýeleýän ornunyň barka putulanýanyny görkezýär diýip döwlet başlarymyz belledi.
hem de halkara şäherlerini ýokary derejede we guramaçylykly geçirmek maksady bilen guramaçylyk toparyny döretmek bardy karara gelendigini ma'lum etdi. Döwlet başlanmada vice-premier Daşary işler ministri Meredowy guramaçylyk toparynyň ýolbaşçy hökmüni belläp, oňa halkara şäherleriň ählisini ýokary guramaçylyk derejesine geçirmek üçin zerur tagalar etmegi tapşyrdy. Halkara derejesindäki şäherler bilen baglanyşykly gurrunda dowam edip, hormat prezident Gurbanguly Berdimuhammedow Merkezi Aziýa ýurtlarynyň dinarlarynyň dialogunyň 1-nji forumynyň ýokary guramaçylyk derejesine geçirilmegini hemme tarapdan esasy çemeleşmeligini belledi. Munyň öňünde Türkmenistanyň halkara hyzmatdaşlygyny işçileşdirmekde we sevitde parakaçylyk söýjülükli, hoş niýetli goňşulyk gatnaşyklaryny popularlandyrmakda möhüm orun eýleýändigini aýdyn görkezmeliler. Milli liderimiz Ministrler Kabinetiniň başlygynyň Balkan welaýatyna gödegçilik edýän ornmasary Berdimuhammedowyň welaýat häkimliginiň bellenen şäherleri ýokary derejede geçirmek bilen bagly işlerini utgaşdyrmagy, Merkezi Aziýa ýurtlarynyň ykdysady forumyny guramaçylykly geçirmegi, şeýle-de Daşary işler ministrligi bilen bilelikde ykdysady forumyň meýilnamasyny keskitlemek boýunça teklipler taýýarlamagy tapşyrdy. Hormat prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow meýilleşdirilen halkara forumlarynyň çäklerini guraljak medeni çäherler barda aýdyp, Türkmenbaş şäheriniň ruhyýet köşkünde geçiriljek medeni dörejilik çäresini, Hadaryň kenaryny Merkezi Aziýa ýurtlarynyň sunut ustadlarynyň dawraly bayramçylyk konserdini ýokary guramaçylyk derejesine geçirmeň zerurdygyny öňçekdi. Döwlet başlanmaz ykdysady forumy fergilere ýokary derejede taýýarlyk görmek, halkara forumlarynyň çäklerini oňa gatnaşanlar üçin zerur şertler döretmek babatdy anyk tapşyryklar berdi. Milli liderimiz halkara forumlaryna gatnaşyklaryň üçünçülük meselelerini, aýratynam ýokary tiýillikli internet we halkara ara gatnaşyk ulgamlarynyň sadaşykly işiniň ýoly goýulmagyna möhüm ähmiýet berilmeligini belläp, bu işleriň degişli derejede ýerine ýetirilmegini tapşyrdy. Ýurdumyzyň saglyk goraş ulgamynyň düzümleriniň howa menziline we serket geçiriş nokatlaryna wekilet agdalarynyň polimeraj zynjyrly reaksiýa barlygyny guramak, keskitlenen ýerlerde hereket edýän lukmançylyk nokatlarynyň geje güniň dowamyny nowatçylygyny ýoly goýmak zerurdur. Mundan başga da hormat prezidentimiz halkara forumlarynyň geçirilýän döwrüni düzgün tertibi ýoly goýmak, ýangyn howpsuzlygyny üçin etmek meselelerini çekip, bu işleri ýokary derejede guramak babatda degişli ýolbaşçylara barnäçe tapşyryklar berdi. Şeýle-de awada milisiýa haçylyk zowlagynyň ähli çäklerini, mehmanhanalarda, arassaçylyk, awadançylyk şäherlerine möhüm ähmiýet berilmeliler. Ýeňişleýin mejlisiň dowamyna döwlet başlanmady meýilleşdirilen şäherleri ýokary guramaçylyk derejesine geçirmek boýunça guramaçylyk toparyny döretmek hakynda karary gol çekdi. Hormat prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow garaşdy hemişelik beýtarap Türkmenistanyň sevit we halkara ähmiýetli şäherleriň geçirilýän merkezine öwürlenigini nazar alyp, meýilleşdirilen halkara şäherleriň ýokary guramaçylyk derejesiniň öpçün edilmegine dahilli dözümleriň sadaşykly işiniň ýoly goýulmalygyny bellädi. Munyň öňünde Türkmenistan parakaçylygyň öňçmen watan ýylyny, mukaddes garaşdyrmyň 30 ýyllygyny we milli sinamamyzdy möhüm orny eýleýän beýtaraplyk bayramyny dawrlandyrýan ýurdumyzyň Merkezi Aziýa tewtini eýleýän orny popularlandyrýan diýip milli liderimiz belledi. Hepden möhüm wakalary hormat prezidentimiň il ýurt bekwitli özgörtmeleriniň rowaşanýanyny, watanymyzyň ähli babatda ýokary depkinlerde ösýänyni näşgar etdi. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow Belgiýanyň paşasy Filipe ýurtda bolup geçen suw joşgunlar netijesinde köp sanly adam pidalary şikayet etmeleri hemem uly möçürli weýrançylyklar zerarly gynanç hatyny iýerdi. Türkmenistanyň prezidenti şu agyr pursatda ýurdumyzyň halkynyň we hökümetiniň adyndan şeýle-de hut öz adyndan Gurbangulynyň dogun garnaşlaryna hemem ýakynlaryna ýürekden gynançyny we medet berji sözlerini ejer çekenler bolsa tez wagtda sagylmaklary baradaky dileglerini beýan etdi. Watan habarlary gepleşigimizi dowam edýäs. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow Türkmenistan halkynyň we hökümetiniň adyndan şeýle-de hut öz adyndan Jenap Başar al-Assada Siriýa Arab Respublikasynyň prezidenti wezipesine girişmek münasibetli tüýsürekden gutluglaryny iýerdi. Döwlet başlanmaz şu ýakymly mümkinçilikden peýdalanyp Jenap Başar al-Assada bergjan salyk, gujur gaýrat Siriýanyň dostlukly halkynyň öňe gitmegine hemem gülläp etmegine gönükdirilen ähli başlanýşlaryna we işler üstünlükleri arzu etti.
Berkarar döwletimizin bagtiyarlyk döwrüne hormatly prezidentimizin ýol başlygyny bedawady bilen öňe barýan aty watanymyzda türkmen zenanlarymyzyň gadymdan gelýän el işlerini döwrüp kemilleşdirmek barada köp işler durmuşa geçirilýär. Muň bolsa Türkmenistanyň Zenanlar Birleşiginiň merkezi geňeşiniň Türkmenistanyň Kerdeşler Arkalaşyklarynyň milli merkeziniň çeper elli zähmetýär zenanlarynyň arasynda aglan eden Gülüň Owudun atly bätleşiginiň Ahal, Balkan, Daşowuz, Lebap, Mary vilayetlerine geçirilen vilayet tapgyram aýdyň misallar. Berkarar döwletiň bagtiyarlyk döwrüne hormatly prezidentimizden başda durmagyny, ýurdumyzda milli mirasymyza, milli edep desturlarymyza belen sarpa goýulýar. Ene mamalarymyzyň pähim paýhasyndan, zekin ahlasyndan, çeper ellerinden nesillerimize nusga bolup galan milli mirasymyzy öwrenmek, bagtiyar zamanymyzyň ruhuny nesillerimize ýetirmek boýunça giň gerimli işler durmuşa geçirilýär. Türkmenistanyň Zenanlar Birleşiginiň merkezi geňeşiniň, Türkmenistanyň Kerdeşler Arkalaşyklarynyň milli merkeziniň, berkarar döwletimiziň bagtiyarlyk döwrüniň çeper elli, zähmetýär zenanlaryň arasynda her ýyl Gülüň Owudun atly keçi bäsleşigini geçirmekligi aýratyn ähmiýeti eýedir. Zenanlarymyzyň arasynda uly meşhurlyga eýe bolan bu bäsleşigiň ýurdumyzyň ähli etrapdyr şäherlerine geçirilmegi, oňa zekini, çeper elli zenanlarymyzyň gatnaşmaklygyna mümkinçilik töredilmegi aýratyn bellerlikdir. Ýa-ni ýakyna ýurdumyzyň ähli vilayetlerinde, bäsleşigiň etrapdyr şäher tapgyrlaryna, ýeňji bolan çeper elli zenanlaryň gatnaşmaklaryna Gülüň Owudun atly keçi bäsleşiginiň vilayet tapgyry ýokary ruhulentlige beslenik geçirildi. Zenanlarymyzyň watanymyza, öz mukaddes ojaklaryna wepasyny, milli mirasymyza, däp desturlarymyza goýan belen sarpasyny ýüze çykarmak, türkmen halkynyň öýleriniň bedegine urulan milli türkmen keçesini taýýarlamakda, öz ustatlyklaryny görkezmek arkaly ýaşlara zähmetýärligi, gaýratlygy ünlemek, ýaşlarda ene mamalarymyzdan galan ajaýyp el işlerine howes öğretmek maksady bilen geçirilýän bu bäsleşikler 3 şörtden ibaret bolup ören täsirli geçdi. Mukaddes däplerimiziň biri bolan Ümäniň Aýdym Sadyň şyryny wady, bagtiyar zamanymyzyň belent ruhy bilen sazdaşyp geçen bäsleşiklerde oňa has taýýarlykly gelen çeper elli zenanlar ýeňiji bolmaklygy başardylar. Bäsleşiklerde ýeňiji bolan çeper elli zenanlarymyza dabaraly ýagdaýda sowgatlar goşuldy. Ören gyzykly hemem öz borçlar uşy eýe bolup geçen bu çäranyň bütün dowamynda oňa gatnaşyjylar milli mirasymyza goýan belen sarpasy, eşetli zamanymyz, nurana, ygtybarly ertirlerimiz üçin hormatly prezidentimiziň adyna alkyş hemem hoşallyk sözlerini aýtdylar. Türkmenistan diyarımızın bay hemem Owudun tebigaty özünün köp türlügi bilen tapawutlanýar. Hazardan Jeyhuna we Kany ýaýlyp ýatan watanymyzyň geň gujugyny bir-birinden Owudun sähralyk, baýarlyk, daglyk gözellikler jemlenýär. Ýurdumyzda bu täsin tebigat gözelliklerini gorumakda we ilmi taýdan öwrenmekde hormatly prezidentimiziň taýsy tagallalary bilen uly işler ýetdirli durmuşa geçirilýär. Özüne haýran galarjy gözellikler jemleýän ýerleň birim Köýtün daglardadyr. Köýtün daglarynyň goýnuny öz bolşly Owudun tebigat täsinlikleri bilen birlikde garlyk gowaklary ady bilen dünýä meşhur bolan gowaklar toplumam ýerleşýär. Türkmen halkymyzyň arasynda gudrat görseň daglara bar diýilen bir ajaýyp pähim bar. Hakykatdan hem belent başyny göýge diýrap duran Köýtün naglarynyň goýununa täsinligi bilen özüne çekiji gözellik we owudunlyk dünýäsi jemlenýär. Ýurdumyzyň iň belent nokady bolan aýrybaba belentligi çuňlugy bilen tapawutlanýan Köýtün köli, belin şagly uklu ummor dere, tarihi rivayeta bay 40 dereti, yerin geologi geçmişi bilen bağlaştırıcı dinozavrlar yapqady, dereliň dereti Daray dereýaly meşhur tebigat täsinlikleri diňe bir biziň ýurdumyzda däl, hatda oň çäginden daşardy da giňden mälimdir. Köýtün naglaryny aýratynam tapawutlandyrýan tebigat owudunlyklarynyň birim garlyk gowaklar ulgamydyr. Köýtünag döwlet gorukanatynyň ilmi işgärlerini bellemegine görä, bu ýerde daha gerçleriniň aşagyna tümlüge gaplanan gowaklyň 60 golay duş gelýär. Şeýlede gowaklyň käbirine ýerasty köller gabat gelýär. Alimlaryň bellemegine görä, ýylyň itleriniň pasynda gowaklyň içiniň ýyllyk derejesi 18-20 gradus töwereginde bolup, çyýgylligym 90-96 göterimde saklanýar. Bu bolsa olaň içindäki täsinlikleň el degirmesiz görünüşde saklanmagyny üçin etýär. Bu gowaklar toplumy Köýtünag döwlet tebigat gorukanatynyň ilmi işgärleri tarapyndan öwrenilmek bilen ilmi gödegçilik işleri alınıp barlyp we ýygydarly ilmi maglumatlar toplanýar.
Umuman gowaklyň ählitem ýeriň asyna bir näçe kilometre uzak gitmek bilen bir-birinden duş gelýän şekilleri bilen tapawutlanýar. Olaň arasyna iň täsinleriniň birim gapgotun gowagy ýeriň aşagyna aralyk gowak bilen birleşip uzap gitýän gowaklar toplumyny emele getirýär. Gowaklyň tümlüklerde gilýän täsinliklerini tiňlediňçe bu adam el degirilmedik owdonlygyny hayran galýar. Köýtün naglarynyň bu köp sanly tebii gözelliklerini we tebii ýadygarlyklaryny gorap saklamak, ilmi esasy öwrenmek, baýlaşdyrmak, şeýle-de geljekde bu ýerlerde tiýagatçylyk zowlaklaryny döretmek, hormatly prezidentimiziň esasy üns merkezinde durýar. Köýtün döwlet tebii gorukanatynyň ilmi işgärleri we tebigat gözegçileri şeýle-de diýarymyzyň ähli tebigat öwrenjileri türkmen tebigatyny hasy gözelleşdirmekde uly tagallalary etýän gahryman arkadagymyza hoşallyklaryny aýtýarlar. Hormatly ýeşler, häzir bolsa gepleşigimizde hepden dowamyna garaşylýan howa barada ýurdumyzyň hidrometeorologiýa baradaky gullyk tarapyndan taýýarlanan maglumaty siziň dikkatiňize ýetirýär. Salam elik eziz ýeşler, hormatly ýeşler. Bilşiňiz ýaly türkmenleriň milli ýyly sene namasynyň aralyk döwri iýul aýynyň 20-sine tamamlanýar we iýul aýynyň 23-inden 3 ýyly döwri başlanýar. Mähriban adamlar, geliňini bolsa iýul aýynyň 19-ndan iýul aýynyň 25-ne çenni hepden dowamyny ýurdumyzyň welaýatlaryna hemde paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanış bolalım. Yani geljek hepdeniň dowamyny ýurdumyz şährini gün ortagyň watardan maýl howa akynyň aralaşmagy netijesinde howanyň gejeng temperaturalarynyň azkam ýokarlanmagyna garaşylýar. Hastakygy ýurdumyzyň Balkan welaýatyny azkam rutly hepden ortasyny üýtgäp duran murtly howa bolup, demraz gün watardan tezlik sekundda 8-13-den 12-17 metre etýän şymal öňsmegini hemde howanyň temperaturasynyň gejelerini 20-25 gradusyň 30 gradusda çenni maýyl, gündüzlerini 38-43 gradus, welaýatyň Kanary etraplaryny 32-37 gradus ysy bolmagyna garaşylýar. Diýarymyň ahal welaýatyny azkam rutly, hepden ortasyny üýtgäp duran murtly howa bolup, demraz gün watardan tezlik sekundda 7-12-den 10-15 metre etýän şymal öňsmegini hemde howanyň temperaturasynyň gejelerini 20-26 gradusyň 29 gradusda çenni maýyl, gündüzlerini 33-38 gradusyň 42 gradusda çenni ysy bolmagyna garaşylýar. Ýurdumyzyň mar welaýatyny azkam rutly, hepden ortasyny üýtgäp duran murtly howa bolup, demraz günogordan tezlik sekundda 6-17-den 11-16 metre etýän şymal öňsmegini hemde howanyň temperaturasynyň gejelerini 19-24 gradusyň 28 gradusda çenni maýyl, gündüzlerini 34-39 gradusyň 42 gradusda çenni ysy bolmagyna garaşylýar. Diýarymyzyň Lewap welaýatyny azkam rutly, hepden ortasyny üýtgäp duran murtly howa bolup, demraz günogordan tezlik sekundda 7-12-den 11-16 metre etýän şymal öňsmegini hemde howanyň temperaturasynyň gejelerini 19-24 gradusyň 29 gradusda çenni maýyl, gündüzlerini 33-38 gradusyň 42 gradusda çenni ysy bolmagyna garaşylýar. Ýurdumyzyň Daşgat welaýatyny azkam rutly, hepden birinji ýarymyny üýtgäp duran murtly howa bolup, demraz günogordan tezlik sekundda 6-17-den 10-15 metre etýän şymal öňsmegini hemde howanyň temperaturasynyň gejelerini 20-25 gradusyň 27 gradusda çenni maýyl, gündüzlerini 33-38 gradusyň 42 gradusda çenni ysy bolmagyna garaşylýar. Paýtagtymyň Aşgabatda azkam rutly, hepden ortasyny üýtgäp duran murtly howa bolup, demraz gün watardan tezlik sekundda 7-10-dan 10-13 metre etýän şymal öňsmegini hemde howanyň temperaturasynyň gejelerini 23-25 gradusyň 29 gradusda çenni maýyl, gündüzlerini 36-38 gradusyň 42 gradusda çenni ysy bolmagyna garaşylýar. Hormatly ýeşler, ýurdum boýunça iýul aýynyň 19-ny magnit hadisasynyň durluk ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Mähriban adamlar, siz iýul aýynyň 19-ndan iýul aýynyň 25-ne çenni hepden dowamyny ýurdumyzyň welaýatlaryna hemde paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanış boluňuz. Eziz watandaşlar, häzirki wagtda Tomuz basynyň dowam edýän günlerini howanyň gyzmagy netijesinde günüň ýetişoklasynyň adamlaryň saglygyna ýetirýän ýaramaz täsiri güýçlenýär. Günüň täsir aýratynam saat 11-den 17-çe güýçli bolýar. Hemem günüň gyzgyn howry saat 20-çe dowam edýär. Şeýlekem howanyň düzümindäki tozan bölejikleriniň qadadan 7 göterim artmagy bilen howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän täsiri artýar. Şunun bilen baglykda howanyň oňaýsız täsirleriniň öňüni almak üçin ağız borun örtüklerini ulanmagy hemem Tomuz basyny günüň ýetişoklasynyň goranmak maslahat berýär.
mähriban ýylaşlar. Şulary berk-berjay etseňiz, öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar şunlaryny watan habarlar gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne aty watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşlere weslenýär. Ähli ösüşlüň özünini bolsa halkyň bekidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünür. Hoş wagtyňyz.